YouTube Mirasım kanaly. Elimde saklap duran ağacım Ahal vilayetinden o sözünü niyaz. Bir kum içinde bittiyenler yaman hatiralı bizay atı goğurlayanlar. Şu sözün ağacının ayrıtıyınlıkları ken. Bir adamdan bunu bir kumda bittiyenler üçünü mürtevlemek şunu dimdik bolup ösüye dimdik bolup ösüye de bir düğünün beýikliği 5 metre çenli Mehmet Yar Owasynyň ýanynda 5 metre beýiklikde duranam bar. Surat alırdım. Şu yerden ýokary 3 metre zat barýansa dik şeýle çykýarda soň pürýäýrak gitýär. Bir degilmeýän ýerine umuň içinde tokoy ýar bolup otyr. Diýip, muny gelmeýler bir tok çıra bolmanlygy üçin öýüne ozakda şunu ýaksalar sımmak bolup ýanýar. Kestedip, takyan kestedip bilýärler şunu ýagtysyna. Muň has bir aýratyn üýtgeşik tarap bar. Şu ahir bir göwer oturanlar wagtyny etenden gurap ýykylýar ahir. Şu tokoyun içini gören bolsaňyz bizden näme bir giden tokoyam ýok, orsiýetde olanyň gullygy edeni bardyr beýle gören bolsaňyz bir eýlek ýaşamaly kyp dargap ýatyr-da. Sözün ağacı bir kumlu adam bolmasaň, bir ýerge gidip barýan bolsaň, kumyň içinde be namaz urunýar diýsen, günem görünmeýän bolsa, bultdy hoşup bolsa, sözün diňe namaz uruny ýykylýar, Kuranyň soň diňe namaz uruny ýykylýar, barsy. Şu namaz urun bilmeseň, sözüň ýykylan tarapy gapdalyny urdaşdyrýan bol namaz uru bolýar. Bu bir Allah tarapyn üýtgeşik zat taby. Onsoň bir mardan aňryk, üç ağaçdan aňryk geçýär bolyn Türkmen awady çenli buna ırgay ağaç diýerler. Irgay ağaç diýilen ýa aýtdym ýerden çykýardan ýokary galandan soň pürlýärdi. Şeýle ırgylýar bol ırgay ağaç. Bir garly başyň aýdymyny ağaçyň gowsy ırgay asman nakmolly torgoý ýar gördüňmi diýip aýdym-aýdýarlar. Yrgay ağaç diýilen şu ırgay ağaç diýerler şunu. Ağaçyň gowsy yrgay diýilenim bir kum içinde ýaşap oturan adamlara han kılıç ýasap bolýar, ussawamynam, han demirini ýerden aljak. Şuňa bir kılıç ýalagyny şu bärräginden kesip bir kılıçyň moýaly edip alsaň uruş ýarak serdetse bolýar bir. Şuňa agram şu wagt bir epesli zat bar, bir başyndan tutup şunu kılıçly adam bilen eli yrgay agaçly adam uruşsa yrgay agaçly adam ýeňýär. Kılıçyň ýanagyna bir agaçyla vursaň çymtyrak bolup bir eline destese alýar kılıçyň. Ağaçyň gowsy yrgay diýilýäni şoň üçin diýerler. Umuman türkmen ağa şu garawynda ütüp ýesip oturan her bir zady bizim hosarymyz var. Bizim ýykylsak elimizi ýetip duran ana watan şol atlan üstülen watan her zat atlan üstülen her çöpümizden derman. Şu giden ha Sahara çölüne yekece diýsin çara çöp ýok. Garawymyz tokoýa dursuny. Biz gorap saklap otyr. Şoň 3 metreden suw çykýan ýerem bar garawymda, 5 metreden suw çykýan ýerem bar. Şoň 5 metreden suw çykyp gören bolsaň Uğurluhan bilen Keýmirserdan urşan ýerine bir gelen bir ýere barıp şoň görellik bolsaň tok suw çykarylýar eken otlap. Bir 7-8 goýun suw ýakdyra bolýan goýun suw madalana balýalan suw bar özü. İň çuňul ýere sakar çaýgan ýanyna garawymda 23 metreden suw berýär. Mirasım kanaly. Galan ýerlerine 10-15 metreden garawymda suw berip dur. Haýsy bir zadyny görseň bize maňlaýymyza owsap oturmalylar watanymyzyň haýsy bir çöpüniň hatirasyny bildiň diýip durmaly. Ine şu yrgay ağacymyzdan suhtaryp bilen. Dänesi var sözünün ady bolan üçin bu şup bilmeýäne sözök keselliýärler. Sözünün dänesini kızdyryp şonu ýapsaň bu şup bilmeýäne derman bolýar şo. Şoňa sözök diýerler. Sözün adyndan sözök diýip keselip çykýar. Umuman haýsy bir zadyny görseň bizim öz watanymyzyň hemme zat bize derman naşyň. Ne şoň eliň bilen göterip görseň şoň näme bilersiňiz ýöne. Howdun gapdalyga şoň
ağacı, yan ağacı dine sözünden etmesen başka zat götür bilmeye onu. İnere bir tonlu yukurluya deydi. Şunu yük talıp başka bir ağaç çeksen yılgınladan bektir olun. Bilinen şarta yol gidiyor. Bunu yol çok mani yok. Bunu yol çok mani yok. Hovudun kaptalına yan ağaçların sözün. Umuman ne edip vasfını aydıp oturma değil vasfı var da şimdi.